alaykum mehriban tomoşaçlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa daşary ýurtda ýani Belarusiýa döwletinde okap ýören mahymyň adyndan mehriban kyblasyny, eziz dädesini aradma dagany Peýgamber ýaş toýu bilen gutlap, hemem mehriban gyýdy Şährwasanyň dogran gününi gutlap barýar. Şol ajaýyp pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalyna size hodurlaýas. Yine de sowgatlar gatkan, şonuň üçin ahyrky pursatlara şeýle tomoş etmeli, mahymyň ähli ýakyn insanlarna mahymyň adyndan sowgatlar serpaýlar gowşurar we şol owadan pursatlary siz bilen paýlaşýar. Sürpriz. Assalamu alaykum ağam. Wa alaykum. Aradmada gutlu bolsun toylar. Peýgamber ýaş toýuňyz bilen gutlaýas. Allah jan her kime nesip etsin şeýdip toy bermek. Nuri taqiýdyňyzyň adyndan gutlap geldik. Belarusiýa döwletinde okap ýören mehriban gyýdyňyzyň adyndan ine süýjülük torty ýörýte siziň Peýgamber ýaş toýuňyzda. Ine jigim ýörýte mehriban käweň adyndan ejeň adyndan seňem doglan günüňe uzak ýaşa jigim. Sag bol eje diýip ber. Sag bol eje. Senem uzak ýaşa. Aradmadagy ýene örgedek mübarekleýär şu döwletli ojaňda diňe toý diýip geleli taçaklaryňa toý ýazylsyn. Bir ata ýüreginden mehriban gyýdyňyzda ak bata berseňer. Sag bol, gyýdym. Saman el. Gowaha. Saňa nesip etsin. Sag bol. Indi bu sowgatlaryň barysynda ýene de sowgatlar ine Şährwasana, ine mehriban ejesiniň adyndan. El şarpalyň, el şarpalyň, el şarpalyň. Ine bu mobil telefonum gyýdyňyň adyndan aradmada size. El şarpýat, gow habardar gelsin. Ne bu sowgadym mikrofon saňa. Nesip etsin. Mahymyň adyndan ejekeleri Gurbangul, Nurgul, Bayramgul sowgat ba. Gelneje assalamu alaykum. Ýörýte mahym doganyňyzyň adyndan size serpaýlar bar. Gurbangul ejeka, Nurgul ejeka, Bayramgul ejeka. Siz şoň haýsy? İň ulusymy? Gurbangul. Onda serpaý bereli. Mahym uzak ýaşa. Senem akgoň toýunda şeýde oturyljaý toýunda. Dädiňim ýaş uzun bolsun. Görje gow bolsun. Togum tejim sag otursun, elim ulum sag bolsun, goňşular sag bol köp. Siz de sag bolun. Sag bol. Ala. Nesip etsin. Ala. Aýtanyň. Mahym al uzak ýaşaryň dädiňe. Senem okuňda aman sowaka gelip saňa da akgoň toý bermek nesip etsin. Nurul bir sebäp bilen gelip bilen ok. Sag bolun, silap mahymjan sag bol dogançygym. Bale, Nurul ejeka gowşurardyň fer. Hawa bolýar gowşurýan. Bale, nesip etsin. Sowgatdan. Dayzalary Aman Sultan, Nurtaç, Bibi Totu, Aytaş, Nur Sultan ne? Ayda hoş gördük. Kutlu bolsun toylar. Ýegeniňiziň adyndan, mahymyň adyndan sowgatlar, serpaýlar. Bolýar sag bol. Mahym däden ýaşam kutlu bolsun, uzak ýaşasyn. Daýym. Al mahym jan sag bol, däden ýaşy uzun bolsun, kagaman jigel, ýegenjigim. Sag bolun, aradmatda uzak ýaşy, Peýgamber ýaşyň kutlu bolsun. Mahym jan senem sagaman okuň kutark gel. Nur Sultan daýdasynyň adyndan. Iň gowardy ular beýan edip, käbir sebäpleri gatnaşyp bilmeýän eken ha. Gel daýda. Oň adyndan bir gutlar. Sag bolun boli, uzak ýaşadym. Nesip etsin. Bibi daýdasynda da serpaýlar gowşurdy. Ali gitmelde adyny gutlamaly. Yegenim mahym jan sagja bol. Hemişe gül oýnak gez aklym. Bibi daýda gowşurardyň. Aradmat ýaşy uzun bolsun. Aýdanyň. Elmi dama. Dünýalak bir toýda satajalyň hemmäni. Taňryýa kılın. Men filan Huda diýlesin goňşy. Gaýrat. Gelnejeleri Ak Sultan, Gurbantaç bamy? Peýgamber ýaşyň gutly bolsun Hudaýym. Aktyk çowlaryň bilen gülüp oýnap, hemme küçük ýaşlara ýetmek nesip etsin. Sag bol. Ýene toýlarda sataş
toyda hizmet edeyle Allah'tan ömrün uzak olsun. Sağ ol gelin. Al kaynağı yaşınız im olsun, görcün kov olsun. Peygamber yaşın kutlu olsun. Elmedama şöyle toyu mahım senim. Uzak yaşa görcün kov olsun. Deden yali Peygamber yaşın toyunu şöyle batırıylın. Ağa peygamber yaşın kutlu olsun. Sağ ol. Tamam ağa yeni bir yaş. Bize de nasip etsin. Hem duran oğulları hem de. Ay toyduk edelim. O kadar da Peygamber yaşın kutlu olsun. Yeneki yıllara getirin. Jadli.com Kutlayan doğulan günün bilen dedim ardığım solmasın gülür yüzüm baş bola yaramıza yanımda ilmadama bulay şadlığımın barın alay dedim candırmasın bol ya sen gamlanıp yanımda kutlayan yanımda yüzüm nuru içmesin diye senin bağlan bolayın diye derdin yüzüm çekerin diye yılgırıp girdim sen koynuna mertebem kim avrayım bolay sen havam kim sen ömrüm bolay dermani buldum derdimin yaşa sen yaşay sen derdim yüzümün nuru senin bana yadigar gözümün görücü yılgırışını gözleyer doymayar sevginden bağlalam kutlayar doğulan günün bilen dedim ardığım solmasın senin gülür yüzün baş bola yaramı yüzün içmesin diye senin bağlan bolayın. Dedem canım sağ olsun, görcün olsun. Bizim aramızda en işe gül oynat yaşa. Duydum can senin canım sağ olsun, görcün olsun. Ben baktıma baktığıydı ol. Hemen canım sağ olsun, tilak gelenize çok sağ olun minnettar. Dede yine düşünüyorlar yaşaman vardı hocam. Benim canı verilmedik ya, sana verilsin. Gül oynat yaşa en iyisi. Doğullum hemimizin canını sağ olsun. Sağ olun, tilak gelen ödenlerden seni sağ ol. Edin hizmetlerine. Sağ ol. El sarpalayın. Şehri Ecekan Budakyaşı. Şehri Ecekan Budakyaşı. Şehrosan Cigim Budakyaşı. Kaka akvadayın kutlu olsun. Rahmat komşu Peygamber yaşın kutlu olsun daim. Sağlamın hatına kovan, sağlığına kovan. Yine toyun köp olsun, toyuna geleli. Daim peygamber yaşın kutlu olsun. Uzak yaşa görcün kov olsun. Canın sağ olsun. Daim Peygamber yaşın kutlu olsun. Dine aramızda gülük gez. Şehri Ecekan doğulanın kutlu olsun. Adırlı ve hürmetli mehmalar bize min halekin. Onşimizin önüne ulu şartlık, ulu davara halekin Peygamber yaş hemen bizde uday yetirsin. Allah caneme barinizin önünüzde şular yal toy olsun. İyin bir pes güllüğünüz şular yal olsun. Allah can bize de uday yetirsin Peygamber yaş. Yaşın uzun olsun konuşu.
Da yaşın uzun olsun, canın sağ olsun, göreceğin tam qowluk olsun, emişelik aramızda başındık olsun. Maqım senin tağaman gep. Şehri uzak yaşa. Aradına da koyun toyun kutlu olsun, uzak yaşa. Uzak yaşa, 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 uzak yaşa. Yol senin qowlan günüm ýyldym. Baltlı ol, hemişe gülüydüm. Tanrıdan sen bile soğuk olup gelen, hasıl bolun dile duamıydım. Dün senin qowlan günüydüm. Baltlı ol, hemişe gülüydüm. Tanrıdan sen bile soğuk olup gelen, hasıl bolun dile duamıydım. Sen menin gülküm şatlığım, en gımmat baylığım, canım